Adamım bir mätästat hoslar. Hostat aydın depesine täs bolar. Diýerlikde aydın, diýer käsirlan kim bilipdi? Bir ýyldan soň hiç bolar. Gawa gawdyýyn entek diýerkä. Gerek ýerde ýülsöz bir güýç bolar. Hökmän ölümine garaşyp durma. Kim bilipdi? Bir hepdeden hiç bolar. Kalba soyun, alqsalma adamlar. Alqslinin işi rovaç olur. Erte taplana şuun görenin. Şuun soyun, erte verki giç olur. Soğa vasıd ömür, boğur vırtınna. Soğa vasıd ömür, sonu puç olur. Silan birek vaktini varta. Kim bilipdi? Bir saatdan geç olur.